Gepleyer Azatlyk Radiosu. Habarlar gündülügi maksat Ataev bilen dowam edýär. Ila tarasynda bendiniň ýene-de gymmatlyjykdygy barada akymyşmyşlar howsala döredýär. Dün 28 fevral güni Türkmenistanyň Demirgazyk Daşowut welaýatynyň ýanygy çyýylýan stansiýalaryna uzun ulaw nowatlary emele geldi diýip Kronika Türkmenistan neşri ýurt içindäki habarçylaryna salgylanyp çarşenbe güni habar berdi. Awtogulaw eýeleri 1 martdan başlap bendiniň bahasynyň 1,5 manatdan 3 manata çenli 2 hesse ýokurlanjakdygy barada dören myşmyşlardan gorkup ýanygy çyýylýan stansiýalary barýarlar diýip neşir ýazýar. Daşowutyň aeroportundan şähere girilýän ýoluň ugruna ýerleşýän stansiýalaryň öňünde 1 kilometrden hem has uduň nowatyň dörenligi welaýatyň paýtagtynyň çykyp könürgönje gidilýän ýoluň ugruna ýanygy çyýyjy stansiýalarda da şuňa meňdeş kartinanyň göze iýilýänligi agdalýan maglumatda aýdylýar. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleri hem ilat arasında bendiniň bahasynyň galjakdygy barada döreýän myşmyşlary we olaryň netijesinde awtomobil eýerleriniň arasynda ýüze çykýan howsalaly tolgunçuklary ünitjek ýerler. Azatlygyň bir çeşmesi Demirgazyk welaýatynyň administrativ merkezine ýerleşýän ýanygy çyýyjy stansiýalarda 28 fevral güni bendiniň elýetersiz bolanyny aradan bir gün geçen soň bendiniň ýene-de öňkü bahadan satylyp başlananyny habar berdi. Bu sebäpden çeşmelerimiz 20 fevralda da welaýatyň merkezi şäherindäki we etraplaryndäki ýanygy çyýylýan stansiýalarda A95 markaly bendiniň tapdyrmaýanlygyny habar beripdi. Azatlyk radiosynyň Türkmen hökümetine ýakyn bir çeşmeli hem çaklamalaryň janynyň bardygyny öňümüzdäki aýlarda Türkmenistanda bendiniň 1 litriniň bahasynyň 2,5 manat 3,5 manat aralygynda galmagynyň ahmaldygyny sebäbi bu şertiň Islam Ötüş Bankyndan we Halkara Valyuta Fondundan kredit almak üçin wajypdygyny öňe sürdi. Türkmen häkimetleriniň ýurdun hyzmatdaşlyk edýän daşary döwletleriniň ykdysadyetine dören petegaççylygyň täsirine galdy diýip düşündirmäge synanşan ýurtdaky ykdysady kynçylyklaryň sebäplerini Türkmenistanyň syýasy we ykdysady durmuşyny ýazarlayan synçylar häkimetleriň alyp barýan syýasatyny bärden gaýtmalary esaslandyrýar. Ýatladyp geçdik 2018-nji ýylyň 1 fevralyna bendiniň bahasy 50% gymmatlap, ozal 1 manatdan satylan A95 markaly ýanygyjyň 1 litri 1,5 manat, 94 tengeden satylan A92 markaly bendiniň narxy bolsa 1 manat 35 tengeden bahalanmaly edildi. Bendiniň bahasynyň galmagy bilen fevral aýynyň 2-nji 10 günlüginde Aşgabat şäherine Senagat we Käbir ady karytlarynyň bahasy 80 götürüm ýokary galypdy. Şol bir wagtyň özünde bendiniň gymmatlamagy bilen Türkmenistanyň süýt gatyk önümleriniň narhlary hem ýüzi götürüm gymmatlapdy. Şeýle-de soňky bir näçe aýyň dowamyny daşary ýurt valyutasynyň narhy hem durnuksuz oýnap, onuň bahasy resmi kurs bilen deňeşdirilmegine takminan 3-4 esse ýokary galdy. Türkmenistanda ykdysady kynçylyklaryň dowam edýänliginiň aýdylýan wagtyna döwlet ýeçiligindäki telewizion kanallaryna halkyň ýüzüýüz bolýar diýilýän kynçylyklary barada gurrun edilmeýär. Muňa derek bedew wady bilen gazanylýan ötüşler diýilip ýyly-ýylyna bagtyýarlyk zamanasy barada video reportajlar efire berilýär. Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylaň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günleri gepleşigimizi dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Sähra. Viza kampaniýasy Azatlyk radiosy bilen habarlaşyp Türkmenistanyň banklary tarapyndan raýatlaryň viza bank kartlaryna pul salmak we bu serişdäni daşary ýurtlarda nagdlaşdyrmak ýa-da nagd däl hasaplaşyklary amala aşyrmak düzgünleriniň towtudylandygy baradaky maglumatlary reddetdi. 27 fevralda Azatlyk radiosy bilen habarlaşan Visa Global Holding LLC kampaniýasynyň Merkezi Aziýa ýurtlary boýunça baş dolandyrjysy Galym Tabyldyýew ýanwar aýynyň 2-nji ýarymyndan viza kartlarynyň mali operasiýalarynyň dondurlandygy baradaky maglumaty resmi taýdan reddedip, hyzmatlaryň towtudylandygy baradaky islendik kontekstde viza kartlaryny agdamazlygy soraýar diýdi. Visa Türkmenistanda transaksiýalary, ýagny bank amallaryny ýerine ýetirmegi we ähli partner banklaryna kadaly rejimde hyzmatlar bilen üpçün etmegi dowam etdirýär. Biz Türkmenistanyň banklaryna hudurlayan hyzmatlarymyzy toktatmadyk we töle ulgamynyň durnukly islemegini üpçün etmek maksady bilen hyzmatdaş banklarymyz, suwda hyzmat kärhanalary we beýlikler bilen ysnaşykly işleşýäris. Diýip Tabyldyýew Azatlyk radiosyna uğradan ýazmaça beýanatynda bellidi. Şol bir wagtyň özünde ol kartdan peýdalanmakda haýsydyr bir bökdönçlikler
efirde çykanda onda Visa bank kartyny ulanýanlara bank emitsent, ýagny pul birliklerine gymmatbaha kagydlary şolsanda bank kartlaryny dolanşaga goýberýän banka ýüz tutmagy maslahat berdi. Ýatladyp geçsek 23 fevralda Azatlyk radiosu Visa kampaniýasy däldi. Türkmenistanyň banklary tarapyndan Visa bank kartlaryna pul salmak we bu serişdäni daşary ýurtlarda nagdlaşdyrmak ýa-da nagd däl hasaplaşyklary amala aşyrmak düzgünleriniň ýanwar aýynyň 2-nji ýarymyndan bäri togtadylandygyny habar beripdi. Şonu adynyň efirde agdarmalygy şerti bilen Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçylar bilen söhbetdeş bolan Türkmenistanyň Senat bankynyň we Döwlet Daşary Ykdysady iş bankynyň jogapkar resmileri Visa bank kartlarynda öňden bar bolan pul serişdeleriniň hem häzirlikçe doňdurulandygyny gürrüň beripdiler. Häzir daşary ýurtlarda ulanyp bolýan Visa bank kartlary dolu doňduruldy. Bu bank kartlaryna pul geçirmek üçin gelýän raýatlaryň hem pul serişdeleri kabul edilmeýär. Bu çäklendirmäniň haçana çenli dowam etjekdigi barada bize de hiç ýyly maglumat berilmeýär diýip Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady iş bankynyň jogapkar resmisi aýdypdy. Galberside häzirki wagt Türkiýanyň Istanbul şäherine sapar edýän türkmenistanlylaryň adynyň 4 sanansy 27 fevralda özleriniň türkmen banklary tarapyndan berilen Visa kartlaryndan peýdalanmak islendi. Onuň ne nagd däl hasaplaşyklary amala aşyryp bilendiklerine Azatlyk radiosuna anonim şertde gürrüň berdiler. 23 fevralda bolsa Gazagystanda okuyan türkmen studenti özüniň Visa kartynyň işlemeýändigini we bu mesele boýunça Türkmenistanyň Döwlet Ykdysady iş banky bilen habarlaşandygyny aýdyp, jogapkar resmiler indi daşary ýurtlarda bu kartlary ulanmagyň düýbünden gadagyn edilendigini aýtdylar diýdi. Häzirki wagt Gazagystanda okuyan türkmenistanly studentleriň her biriniň Visa bank kartlarynda 400'den 1000 Amerikan dollaryna çenli pul galdy. Bu puly ne nagd alyp bolýar, ne de nagd hasaplaşyklar üçin ulanyp bolýar diýip anonim şertde söhbetdeş bolan türkmen studenti aýdypdy. Şeýle-de fevral aýynyň ortalarynda Türkmenistanyň Merkezi bankynyň Lewap, Daşow we Mara vilayetlerindäki bölümleriniň bir-birinden garaşsyz işgärleri Azatlyk radiosuna anonim şertde maglumat berip, Türkmenistanyň Merkezi bankynyň ýurduň daşynda Visa kartlaryndan peýdalanmagy ýatyrmaga taýýarlanýandygyny we bu barada ýörite ýygnaklaryň geçirilýändigini aýdypdylar. Türkmenistanlylaryň Visa tölek kartlary bilen baglanşykly kynçylyklary indi köp wagtdan bäri dowam etse-de, türkmen häkimetleri bu barada häzir çenli resmi düşündürüş bilen çykyş etmän gelýärler. Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň Merkezi bankyndan resmi kommentari almak synanşyklary hem netije bermeýär. Halkara tölek sistemasy Visa Türkmenistanda ilkinji operasiýalaryna 1994-nji ýylda başlapdy. Şol döwürde Visa kartlaryndan diňe daşary ýurtlar peýdalanyp bilýärdi. 1998-nji ýyldan başlap Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady iş banky Visa kartlaryny öz yerli müşterilerine hem berip başlady. Azatlyk radiosynyň Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlaryny howpsuz ýagdaýda öz mobil telefonuňyzda okumak isleýäňizmi? Onu Azatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tapyp bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepler Azatlyk radiosu. Eferde habarlar gündəligi bilen men Şaymerdan oğlu Muradi Kabuldun. Vice Prezident General dostumyň metbuat wekili we Awganystanyň Milli Mejlisiniň agzasy deputat Beşir Ahmet Tayanç Türkmen-Awgan serhediniň goragynyň gowşakdygyny aýtdy. Türkmen-Awgan serhedinden ýerak we neşe madallarynyň hem gaçak edilýän bolmagynyň ahmaldygyny bildirip Tayanç şeýle diýdi. Şaraday Türkmenistan'da Fidot grubu harapkar koşanda mağdur muhaddirini mesela ihtimalen salav mühimmat buzatlanan mesela. Käbir bozmakar toparlar Türkmen-Awgan serhediniň Awganystan tarapynda hereket edýär. Bu toparlaryň ok ýara gaçakçylygy bilen meşgullanýandygynyň biz şüphelenýäris. Türkmen-Awgan serhedinde barýan ýagdaýdan biz hawatyrlanýarys diýip Tayanç aýtdy. Biz nigaranbız Şaraday Türkmenistan'da şunday hakly bolarda bolsa Türkmenistan Awganystanyň içki meselelerine goşulmaýandygyny aýdýar. Öz betaraplyk siýasatyny ýöretýändigini bildirýär. Serhet ýakada bolýan ýagdaýlary özüniň türkmen resmilerine ýetirmegi gözüňde tutýandygyny deputat Beşir Ahmet Tayanç bellädi. Türkmenistanyň Awganystan barada öz betaraplyk siýasatyny dowam etdirmelidigini ol öňe sürdi. Türkmenistan'a hem aýtamyz,
Oradaki nümayendelerge aytamiz. Türkmenistan şu özünün şu siyaseti betaraflığını mantıkada yetiştirilgen edi. Türkmenistan bilen Awganistanyň arasynda yüzlerce kilometre uzap gitýän serhet bar. Serhedin Awganistan tarapynda da türkmen we özbekler gowçun bolup ýaşaýar. Faryab welaýatynyň welaýat geňeşiniň agzasy deputat Ak Muhammed Nuri taýanjyň aýdanlaryny red etdi. Türkmenistan Awgan halkynyň durmuş ýagdaýynyň gowlaşmagy üçin kömek edýändigini deputat bildirdi. Türkmenistanyň ýaragly toparlar bilen hyzmatdaşlyk etmeýändigini deputat Ak Muhammed Nuri ma'lum etdi. Awganistanyň Faryab welaýaty gomşy ülkemiz Türkmenistan bilen hemserhat Türkmenistan talyplary ýarag berilýär diýilýär. Gepler biziň bazı millet wekillerimiz tarapyndan aýdylypdyr. Amma biz ony Faryab welaýatynyň geňeşi azasy hukmunda aýdybiljek Türkmenistan, Awganistan bilen hususan Demirgazy Awganistanda ýaxşy rabitany biz bilen berkarar edip Awganistanyň ykdysady ösmesi üçin ýolda kelip otyr. Biz soňra aýdybileriz. Yani Türkmenistan talyplary ýarag berýär we talyplary güýçlendirýär diýip. Biz bilmagzy we öz adymyzdan milletiň adrasyndan Faryab welaýatynyň ýaşaýjylaryň adyndan kamilen red edibilýär. Deputat Ak Muhammed Nuri'nin aýdysyça Türkmenistan Awganistana öz goňşuluk hakyny berjäy edýär. Türkmenistanyň Awganistanyň halky peýdalanyp gelýär. Türkmenistandan Awganistana hiç wagt ziyan yetmedi diýip deputat nogtady. Mana demir ýol açylışynda biz kança mundan faýda görýäris. Ya elektrik togany biziň geçirip mundan faýdalanyp otyarys. Tapi taslamasy diýeli, ýa şu gaz geçirişi taslamasy diýeli. Munyň hemmesi Awganistan üçin bir ähmiýetli. Şu mesele bilen bagly maglumat almak üçin Türkmenistanyň Kabuldaky elçixanasyna ýüz tutdyk. Ýöne türkmen diplomatlary maglumat bermekden saklandy. Taliban toparyny ok ýarag bilen öpjenediýänlikde arada görnükli meýdan komandiri Ismail Khan hem Türkmenistany aýplapdy. Ismail Khanyň aýplamalaryny Türkmenistan red edipdi. Qadarly dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçýän soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Odnoklassniki sahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk radiosy bu ýerde hem öz sahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar gündüligi gepleşigini men Merdan Tarif dowam etdirýärin. Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin öz ýurdunyň garşydaşlaryň öňüni alyp bilmejek täze ýadro ýaraglaryny şoltanda sürüjüsiz suwasty gämilerini döredip, olaryň synaglaryny üstünlikli amala aşyrandyklaryny belledi. 1 martda Putin özüniň ýyllyk edýän çykysynda Sarmat kysymly täze interkontinental ballistik raketalarynyň çäksiz geriminiň bardygyny we olaryň islendik howa hüjümünden gorunuş ulgamlaryndan towa geçip bilýändigini öňe sürdi. Ýürüýte görkezelen videoda täze raketalaryň suwasty gämilerden göýberilip, olaryň avianosis we kinarya nysanylaryny urmaga mümkinçiliginiň bardygy. Şeýle de olary asla izarlap bolmaýandygy aýdyldy. Şeýle de Putin ganytly raketalary bilen ornaşdyrylan täze strategiki avianosisyň ähli synaglardan üstünlikli geçip, häzir önümçiligi göýberilendigini hem ma'lum etdi. Rus prezidenti täze ýaraglaryň Sowet döwründen galan mirasyň bir böleginiň däldigini, eýti olaryň eýýäm Rus alymlary we inženerleri tarapyndan döredilendigini nyktab geçdi. Ol käbir täze Rus ýaraglarynyň dünýäde diňi taýynyň ýokdugyny hem öňe sürdi. Şeýle de Putin çykyşynyň dowamında raýatlaryň ýaşaýyş durmuş şertleriniň gowulandyrmagynyň zerurdygyny hem aýtdy. Putin egerde Russiýa ykdysady taýdan öňe gidişlik gazanyp bilmese, ýurduň öz ygtyýarlylygyny ýitirmek howpy bilen ýüzbe-ýüz bolup biljekdigini hem öňe sürdi. Ol häzir ýurtda 20 milyondan gowrak adamyň resmi garyplyk derejesinden hem pesde ýaşaýandygyny aýdyp, bu ugrda zerur işleriň alnyp barylmalydygyny belledi. Putin ýurduň saglygy saklaş pudugynyň hem özgördülmeginiň zerurdygyny aýtdy. Putiniň bu çykyşy 18 martda geçirilmeli prezidentlik saýlawlarynyň öňü sirasyna gabat geldi. Onuň bu saýlawlarda aňsatlyk bilen ýeňiş gazanmagyna garaşylýar. Azatlyk radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýetirmekçimi?
Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiniziň gizlin taklanjakdygyna kepil etýäris. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýärin. Türkmenistanda 8 mart ýagny Halkara Dinanlar güni münasibetli Türkmen prezidenti Gurbanly Berdimuhammedowyň adyndan aýal gyzlara pul sowady gowşurulýar. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň 28 fevralda beren maglumatyna görä Berdimuhammedow bu baradaky buyruga gol çekdi we 2018-nji ýylyň 1-6 marty aralygynda aýal gyzlara 40 manat möçörnäki pul sowatlaryny dawaraly ýagdaýda gowşurmak bellenildi. Bellep geçse 40 manat Türkmenistanyň Merkezi Banky tarapyndan kesýet resmi kursa laýyklykda ortaça 11 Amerikan dollaryna we garabadaryň nyrkyna ortaça 3,5 Amerikan dollaryna barabardyr. Resmi habarda aýdylmagyna görä bu pul sowady eýçiliginiň görnüşine garamazdan ähli kärhanalarda, edaralarda we guramalarda işleýän aýal gyzlara, pensiýa we döwlet kömek puluny alýan aýal gyzlara önümçilikden aýrylmak şerti bilen aspiranturada, doktoranturada we klinika ordinaturada okuyan aýal gyzlara beriler. Şeýlede bu sowat Türkmenistanyň prezidentiniň ýanynaky döwlet gullugy akademiýasynyň 2 okuw ýylyndan az bolmadyk möhletli okuwlarynyň dinleýiji aýal gyzlaryna, talip gelin gyzlara, orta mekteplerde okuyan we mektebeçenli çağalar idaralarynda terbiýelenýän gyzlara gowşurlar. Ýatladyp ýeşsek Türkmenistanda döwlet başçysynyň adyndan aýal gyzlara pul sowadyny paýlamak däwi ýurduň ozalky prezidenti Saparmurat Niýazowyň döwründe başlanypdy. Şonu öňkü prezident Niýazowyň permany bilen 2002-nji ýyldan başlap 21-22 martda bellenen Dinanlar güni sebäpli aýal gyzlara 200 manat ýagny şol döwürdäki resmi kursa laýyklykda ortaça 40 Amerikan dollary möçörde pul paýlanýardy. 2008-nji ýylda prezident Gurbanly Berdimuhammedow Türkmenistanda halkara aýal gyzlar gününiň 8 martda bellenmegini dikelden soň bu pul sowady mart aýynyň başyna berilip başlandy. Soňky 2 ýylyň dowamında has takygy 2016-2017-nji ýyllaryň martynda bolsa Türkmen telewiziýasynda aýal gyzlaryň 40 manady maňlaýyna silip alýan pursatlary görkezilip başlandy. Şol bir wagtyň özünde Türkmen mediasynda bu pul serişdesiniň prezidentiň adyndan sowat berilýändigi aýdylsa-da, onuň gelip çykýan çeşmesi barada anyk bir zat aýdylmaýar. Galy bersede bu pul sowady ýurduň ähli aýal gyzlaryna, ýagny işlemeýän ýa-da öý hojulukçy zenanlara berilmeýär. Azatlyk Radiosy bilen söhbetde şolýan ýerli synçylaryň we ýaşaýjylaryň ençemesi munyň pul sowadyny alyp bilmeýän aýal gyzlar üçin adalatsyzlykdygyny aýdyp bu ýagdaýa nägilelik bildirýärler. Mara welaýatynyň Türkmenhala etrafyndan 30 ýaşyndaky käreneçi denen aýna gözel özi ýaly käreneçilik ýa-da öýüne tikin çatyny işleri bilen meşgullanýan aýal gyzlaryň her ýyl 8 martyň öň ýanynda, ýagny pul sowadyny alýan zenanlary görenlerinde kemsinýändigini Azatlyga gürrüň beripdi. Kalhozda biz aydık gördük gelin gyzlar bilen bize de berýäňizmi şonu bir bize men otomatyýas palta da ýygyas biz köpüs etýäs kalhozda köp kömek berýär aýal gyzlar. Hökümet tarapyndan berilse bererseydi. Bolmasa biz bilemzok dip jogap berýärdi. Aýal adam bir näme tähelçe güýüni wada. Biz zaram däli şoňa bir alnana bilen begenjek da şonu berseler. Dip marly käreneçi aýna gözel aýtdy. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar günneligi bilen men Ýogsan Nurwan. Azatlyk Radiosynyň redaksiýasyna Ahal welaýatynyň Bäherden etrawyna Sünçowasynyň golaýyna ýerleşen guş toplumy kärhanasynyň ýapylýanlygy, işçileriň bolsa köpçüliklerin işden boşadylýanyny barada maglumat gelip gowşdy. Bu Türkmenistany 2007-2008 ýyllaryň sepgetinde döredilen iri öwrümli hususy kärhanalaryň biri bolup, il içinde senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň başlygy Aleksandr Dadaýewiň hususy kärhanasy diýip bilinýär diýip ýurt içinden gelen maglumatda edilýär.
Aýdylmagyna görä bu kärhanada towuklara nämälim bir kesellegip olar gyrylmagy başlapdyr we sebäpden kärhananyň işgärleri köpçüliklerin işden boşadylýar. Emma gurrun edilýän guş toplumynyň jogapkar işgär Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde bu maglumatlary ret etdi. Şeýle de onuň sözlerine görä Sünçede guş toplumy Aleksandr Dadaýewiň hususy kärhanasy däl. Ol ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti bolup durýar. Ýöne muňa garamazdan guş toplum kärhanasynyň iş sorunlaryny kemeldýänligi, ýagny işgärleriň belli bir böleginiň işden boşadylýanlygy tasdik bolýar. Ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň jogapkar işgäriniň tasdiklamagyna görä, işgärleriň işden boşadylmagy kärhananyň döwre wagtlaşdyrylmagy, odal adamlaryň edeni işleriniň bir bölegini tehnikanyň ýerine ýetirmegi bilen bagly. Bu kärhananyň döredilenine 10 ýyl çembesi wagt boldy. Şol döwürdäki tehnologiýa bilen deňeşdirilenler häzir towuk köpeldilýän zawodlarda ulanylýan tehnologiýa bütünlüği özgerdi, kämilleşdi. Şu sebäpden biz öz kärhanamyzdaky tehnikany ýoş-ýoşdan çalşyrmaga başladyk diýip jogapkar işgär Azatlyk radiosynyň habarçysyna aýtdy. Onun tasdiklamagyna görä ýanwar aýynyň dowamynda fevral aýynyň 1-nji ýarymynda kärhananyň inkubator çalşyryldy. Ýagny köni inkubator aýrylyp onun yerine döwrewap inkubator goýuldy. Bu ýagdaý odal adam eli bilen edilen işleriň esli böleginiň awtomatlaşdyrylmagy bilen baglykda ol ýerde işleýän işçileriň sanynyň 20-25% azaldyrmagyna alyp gelýär. Inkubator sehinde 20-den gowrak işçi işleýärdi. Olaryň 8-si işden boşadyldygy, olara ýanwar hem fevral aýlarynyň aýlyklary berildi diýip kärhananyň jogapkar işgär aýtdy. Şeýle inkubator täzelenende bir aýlap ol ýerde ýumurtga goýulmagyny, inni goýulan ýumurtgalardan çykan jüýjeleriň bolsa 3 ýerde saklanyp, diňe şondan soň bagara çykarylýanlygyny görüň berdi. Kärhanada geçirilen rekonstruksiýa, döwre wagtlaşdyryş işleri inkubator sehiniň bir aý işlemezligi bilen beýleki sehler hem gedek-gedegine bir aý boş durýar. Emma muňa garamazdan guş toplumynyň towuk etleri bazary Aşgabatda hemde vilayet merkezlerine uly dukanlara çykarylýar diýip adynyň aýdylmalygyny soran jogapkar işgär aýtdy. Azatlygyň habarçysy şondan soň Aşgabatyň Mir bazaryna baryp bu guş toplumynyň towuklarynyň hakykatdan hem şol ýerde satylýanlygyny anyklady. Mundan öň hasan o geçen ýylyň aýagynda daha şoguldaky bayram allaky ýagda gotlaryny hem şeýle döwre wagtlaşdyrma çäreleriniň geçirilenini we işçileriň 15% çemesiniň işden boşadylynyny habar berilýär. Qadirli dinleyijiler, sunuň bilen habarlar gündüligi gepleşigimizi geçirip guturýarys. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynda galyň.